Bismillahirrahmanirrahim. Syratun Nebi sallallahu aleýhi we sellemiň 42-nji kysmatynda karar tapyp dus. Müşrikini Kuraýyş zamaniki musulmanlar Medinä ýerleşdiler. Olara ýakmady, hyly zor berýärdi. Mekgede pillahu zulmu barbariyeti jarydy. Indi hyýalyna geldi, biz bulary Medinede hem bizler goýmarys diýip. Medinedem bizleriň elimiziň ujunda diýip göwnüne geldi. Lihaza müşrikini Kuraýşyň ýaşululary ýygnanyşyp, Reisi munafykyn Abdylla ibni Ubeý ibni Selul, Bul müşrikdiler. Lihaza muňa nama iberdi. Bul bolsa zahyran men musulman diýip ýördi, amma batynan kafirdi. Munafyklaryňam reisi bolýar. Pygamberimize çiziki azar geldi şyň elinden gelende. Lihaza muňa nama iberdiler. Namasynda ýazandy ki, Eý Abdylla ibni Ubeý ibni Selul! Bizler seni dost bilýortuk. Bizler seni hüşýar adam bilýortuk, çälak bilýortuk, syýasatdan bilýortuk, amma görýoris ki sen hiç zadam däl ekeniň, o tijela otylar. Hiç zat däl ekeniň, bahatyr ki bizlerden gaçyp giden farary insanlara Medinäňizde jaý berdiňiz bir, ikilenji bizleriň aleýhimize olar leşger gurşap ýetylar. Olar karnamalar eşitýöte, pygamberimiz Aws bilen Hazrajy ýaraşdyryp, byradarhan etdiler bir-birine. Ýahudlar bilen ähd-u paýman edip goýdy pygamberimiz aleýhissalam. Indi mundan buýana hiç kim pygamberimize el uzadybilmiýor, ana şunýa bir halata gelip galdy-da. Müşrikini Kureýş şony ýatlady, aýtdy ki, bizleriň aleýhimize leşger ýygnylýar, leşger jemliýär bu gepleri aýtdy. Daralik o rakam dältä. Soň bolsa müşrikin ýene ýazandy ki, Eger Muhammet onuň hemralaryny Medineden çykarsaňyz-a çykaryň. Eger çykarmasaňyz, bizler kamilen atly, şemşirli jawanlar bile baryp, awal bile sizleriň boýnuňyzy kalam ederis, ondan soň olaryň diýdi. Aňsatdyr ol. Fakat şunçalyk tehdit etdi, syýasat etdi. Abdylla ibni Ubeý ibni Selul reisi munafykyn, gerçi tehditden korkmady, lakin oňa-da şunçalyk bahana gerekdi. Ana şunçalyk bir bahana gerekdi ki, merdime aýtsa, o merdim korkusa, Pygamberimiziň aleýhine merdim turuzsa. Şunça bahana tapan ýokdy ol. Lihaza nama geldi munuň eline. Reisi munafykyn muny okyp boldy-da, wa-weýla edip köçä çykdy. Merdim sorady, Näme gep, gepi goýuň diýdi, ýygnanyşyň bir ýere. Häle ýaşulularyňyzy aýdyp geliň, folanyny aýdyp gel, fulanyny aýdyp gel. Beste ýaşululary kabylalardan ýygnady-da, namany okyp berdi. Abdylla aýtdy ki, Eger bizler diýdi, şul nama jogap bermesek, onda bizleriň awlatlarymyz gulam boljak, aýallarymyz keniz boljak, ýerler elden gitjek, nädel diýdiler. Ana şul haldady ki, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam gepi eşitdi, habary ýetişdi oňa-da. Pygamberimiz aleýhissalam geldiler, fawran, şularyň ýygnanyşan ýerlerine ýaşulularyň. Pygamberimiz aýtdy, Näme gep, haýratçylykmy? Haýratçylyk mana şunýan gep diýdi, namany berdiler. Hezreti Resulullah sallallahu aleýhi wesellem tabassum etdiler, tabassum şunuň jogabydy ýagny namanyň. Tabassum etdiler, aýtdy ki, goýuň diýdi, Abdullah diýdi. Müşrikin Mekgede oturyp seni tehdit edipdir, sen gorkup ýörsüň. Müşrikin Bismillah gelsin diýdi. Gelsin gaýraty bolsa göreris diýdiler. Pygamberimiz aýtdy, O merdum, korkmaň, korkduňyzlarmy? Hemme merdum aýtdy ki, Ýok, korkamyz ýok, fakat bul dilänti bizler geldik häli, hiç zada meşwere edemiz ýok diýdi, çaşyp gidip goýberdiler. Ana bu ýerde Reisi munafykynyň gepi ýerde galdy we reisi munafykyn pes dubara namy berdi ki, gep gepden ötüşipdir aşna indi. Indi bolmaýa diýdi. Halas bolupdyr, Muhammet böre jabejaý bolupdyr-u, siňipdir diýdi, munuň tarapdary menden görä köp ekeni. Lekin, Abdylla ibni Ubeý ibni Salul Pygamberimiz Medinä gelmezden owal bemenzilei bir sultandy. Bemenzilei bir patyşady. Garyp ki merdumyn patyşa diklese, munuň neýreňgi, munuň çäläkligi, munuň şeýtanatlygynyň elinden-de, Şeýtanlar elinden merdim eň bolanty özüne tarap. Läki Pygamberimiz geldimi, hiç, hiç zat muňa galmady ýany. Munuň saçagynda hiç zat bolmady. Şol ýazdan bul işler etýär. Ana indi bolsa, müşrikin Mekge çynany haşmu gazaba geldi, elden hiç zat gelen ýokdy. Şunçalyk özi çyn aýdyşdy ki, Medineden hiç kimiň haky ýok diýdi, haj gelip diýdi, Käbäniň daşyna tawaf edip haj etse diýdi. Ýagny tährime haj etdiler indi Medine merdime. Aýtdy ki, hiç kim gelmesin diýdi. Öz işlerinde aýdyşdy. A şu aýdyşan ýyly, sady aýdyşan ýylam-da ten şo andek zamandan soň. Hazreti Sa'd ibn Muaz razyýallahu taala anhu gaýratmantterin ynsan. Hazreti Sa'd ibn Muaz mamuly sahaba däldiler. Biçäre Gazwaý Handakda şehit bolýarlar. Alty ýyllap musulmanlykda gezdi, alty ýyl. Altylenji hijride Gazwaý Handakda munuň elinden kaýsy bir neýze degýär-de, tirkemanyň oky degip, kaýsy damar üzülýär-de, şehit bolýar bul. Hazreti Sa'd ibn Muazyň jynazasyna malaikalar gelipdi fikiriňiz bolsa. Hazreti Sa'd ibn Muaz üçin Allahnyň arşy üç günläp aglapdy, Allahnyň arşy kürsisi. Bul andaza bir muhim diýen sahabaty bul. Hazreti Sa'd eşitdi bul gepe, ki müşrikin tahrim edipdir. Medine merdum indi gaýdyp, ýaňky Käbäň daşyndan tawaf edibilmiýo diýip elan bolupdyr diýdi. Hazreti Sa'd eline şemşir aldylar-da, Hereket etdiler atyna münüp Sida, umra üçin. Kejeşip-de, umra üçin hereket etdiler Medinäni terk edip Mekgä geldi. Mekgä geldi munuň dosty Umeý ibn Halaf, bulam bir şeýtanty duran. Umeý ibn Halaf o Pygamberimiz aleýhissalama kança azar berýärdi, Bilala kança azar berýärdi. Muň ýanyna geldi-de muňa mehman boldy. Çünki Umeý ibn Halaf Sad ibn Muaza köp mehman bolanty Medinä tüjaratlyk etýänpiller. We Şam gitýän pylana Medine Şamyň ýolunda bolansoň düşüp ötýärdiler. Ana soň bolsa Umeý ibn Halafyňka mehman boldy. Umeý ibn Halafyňka mehman bolandan soň izzet-u namus bilýärdiler. O zamanda mehmany öz izzeti bilýärdiler. Mehmanyna bir zat bir diýse bir geplese onda güýeň özüne gepledýän bolýardy-da. Ana soň bolsa Hezreti Sa'd aýtdy ki Umeýýa, Men diýdi şular bilen gygyryşdyrmadam, uruşdyrmadam, şowhunlaşdyrmadam, Mekgäniň hylwat wagtyny maňa aýt diýdi, men baryp Käbä tawaf etjek diýdi, umra üçin geldim. Ana soň Umeýýa ibn Halaf Hezreti Sa'de gündiziň yssysynda ki Mekge merdim hemme içeri girýorlar, gaty yssy bolýardy. Ana şol zaman diýor, Hezreti Sa'd ibn Muaz aldy-da Käbäň ýanyna bardy. Ýaň birki tawaf edipdi ki, ýaňky şeýtan ketdesi gelip galdy. Kim? Abu Jähl. Abu Jähl bela tapylyp geldi. Sa'd ibn Muazyň alyny gaýtardylar, aýtdy ki, Bizler elan edipdik tährimi haj üçin. Sen kaýsy jür'et bile gelip bu ýerde aýlanyp ýörsüň haja diýdiler. Daraly ki, bizleriň fararylarymyzy sizler pana-da berdiňizler. Hezreti Sa'd aýtdy ki, Sen kaýsy jür'et bile meň alymy gaýtarýorsuň? Ana şol üstünde jarr-u-bahs boldular. Hezreti Sa'dyň ýanynda Umeý ibn Halafam bar. Umeý ibn Halaf aýtdy Abu Jähle ki, bul meniň mehmanym diýdi. Meniň mehmanyma bir zat diýme ki, meň abroýumy giderersiň diýdiler. Ana şol halatda teki Abu Jähl Sa'da aýtdy, eger şul Umeý ibn Halaf ýanyňda bolmasate, onda sen ählu familiňe sag-u-salym baryp bilmeýortyň diýdiler. Hazreti Sa'dam gaýratly adam, musalmanam soň. Musalman gaýratly bolýar. Hazreti Sa'd aýtdy ki, Abu Jähl, meniň bir saçymadam zarar getiribilmeýärsiň. Näme üçin? Eger maňa bir zat diýdiňmi, seniň gaýdyp karwanyň Şam taraf Medinäň ýolundan ötübem bir görsün diýdi. Seniň karwanyňy men näme etdirýän diýip, bulam bödüp syýasat berdi. Şo boldy Abu Jähl emsem susdy. Bular Käbä daşyndan tawaf edip bol umrasyny bitirip, gaýdyp goýberdiler. Ana bul boldy musulmanyň bir gaýratu himmeti. Ondan soň Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Medinäniň içindedem äminde däldiler. Medinäniň içine meşkuk-meşkuk adam gelýärdi. Pygamberimiziň atrafyndan meşkuk adamlar aýlanýardy. Hamaka awal wagtydy-da. Ana soň Resulullah sallallahu aleýhi wesellem ähtiýat üçin öz janyndan huparwasy ýok, amma ummatyň gaýgysyny edip, Pygamberimiz özi uhlaman çykýardy gije. Gije uhlaman şemşirini takynyp, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam öýünde paýradarlyk etýärdi. Bir gije Resulullah sallallahu aleýhi wesellem ashabyň mundan habary ýok. Pygamberimiz aleýhissalam köp hastadylar, mandatylar. Soň ýaňky aýallaryna aýtdy ki, Kaşki şu gije bir jawan tapylsa, maňa paýradarlyk edip berse, men istirahat etsem diýdi. Ana şöde aýdyp bolmapdy ki, bir aslihanyň sesi gelýär, şemşiriň sesi gelýär. Aýallary azwajy mutarat aýtdy, Ýa Resulallah, kim gelýär? Pygamberimiz aleýhissalam garadylar ki, Sa'd ibn Abi Wakkas razyýallahu taala anhu. Iki Sa'd bar, bir bar Ibn Muaz, bir bar Ibn Abi Wakkas. Ana bul Sa'd ibn Abi Wakkas ekeni. Gelip aýtdy, Ýa Resulallah, ijaza beriň ki, men şu gije sizden paýradarlyk edeýin we siz istirahat ediň. Hezreti Resulullah aýtdy ki, Sen nirden bildiň? Hezreti Sa'd aýtdy ki, Meň gözüme uky gelmedi, aýlanyp ýötüm. Lihaza gördüm ki, siz oý ekeniňiz, şo lihazdan men geldim diýdiler. Ana Pygamberimize paýradarlyk etdiler. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem bul gije istirahat etdi. Ana bul gep soň ashabyň ortasynda ýaýrady. Hemme bildiler Abu Bekr, Omar, Osman, Ali, hemmesem bar Medinede we başga ansar merdimem bar. Hemmesi bilenden soň bolsa bular öz işlerinde list ýazdylar. List ýazyp, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň öýüne günde gije kança jawan şemşir takynyp, paýradarlyk etýärdiler, ähtiýatan ýaly. Ana bul kaç näçe ýyl dowam tartdy, ta mana şul aýat gelinçä. Jibrail Allah Taala tarapdan gelip şul aýaty getirdi, A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Wallahu ýa'simuka minen nas. Allah Taala aýtýar ki, eý meniň Resulym, merdumdan, düşmeniňden Allah seni saklýar, Allah seniň paýradaryň. Merdume paýradarlyk etdirmeklik hiç hajaty ýok diýip Allah Taala wada berdi. Ana şo boldy ki, merdum agşam ýygnanyşyp gelen bilen Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam merdum aýtdy ki, sizler indi gidiň rugsat boluňyzlar, çünki Allah Taala maňa wada berdi, Allah tebarek we taala maňa wada berdi ki, hifazat ederin diýip, lehaza sizlere zarurat ýok diýip, bular rugsat etdiler. Ana şu rakam halatlar Medinäň içinde. Soň bolsa takryban kança aýat ýene geldi, ol aýat zehnime gelmedi. Allah tebarek we taala zimnen jihady farz etdi. Ana indi iş bitdi. Şu çaka çenli Allanyň ijazasy ýokdy musulmanlara şemşir çykarmana. Allah tebarek we teala kança aýat iberdi şonuň ýani sarahatan gerçi dälte. Zymnan bildirdi ki eger düşmen hüjüm edip gelse, düşmen galaba edip gelen bilen şemşir çykaryp difa etmeklik jihat farz boldy difai halatynda Pygamberimiz aleyhissalatu vesselama bul bildirildi. Lihaza Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bul aýatlar gelen soň Kança zada ykdam etdiler, kança zada. Iki zada diýeliň. Biri garşyl ki, kabileýi Juheýne diýöti, Juheýne. Arabi merdimtiler, çölde ýaşýöti, beter jahil merdimti, urşak merdimtiler. Na, ýani gepe düşünen ýokdular. Ana kabileýi Juheýne bile Pygamberimiz aleýhissalam hem peýman boldy. Ýagny Medinäniň etrafynda ýaşýardy, ýoluň üstlerinde-de ana bul kabylaň içine bardy-da, Pygamberimiz hem-peýman bolup, sulh etdiler ortada. Bulam ýagşy, Pygamberimiziň dur endişligi, bular hoşallygy bilen Pygamberimiz bilen hem-peýman boldy, bir. Ikilenjisi bolsa, Resulullah sallallahu aleýhi wesellem bir kytaýy has jawanlardan düzetdi. Gurşady. Bir kytaýy has diýeliň ýa kytaýy muntazira diýsekmi, ana şuny bir kytaýy has jawanlardan, mujaýytlardan Pygamberimiz gurşady-da gezmä iberýärdi. Gezmä iberýärdi Medinäniň atrafyna, uzak-uzak jaýlara gezmä iberip goýberýärdi. Muny gezmä ibermeklikde, kança dana mujahidi ezam etmekliginde takryban üç sebäp bardy. Pygamberimiz muny endişe edendi. Üç sebäbi ki, kança dana jawany bu rakam işe wadar etdi. Awalkysy, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bulara aýdyp goýupdy ki, sizler Medinäniň giriş, çykyş ýollaryny biliň. Mekgä nirden barýar, nirden gelýär, Medinäniň köçeleri, meýdanlary, daglary nirä baryp bitýär, munuň hemmesini gezme bahana bilen öwreniň diýdi. Bul bir. Ikilenjisi bolsa, Pygamberimiz öz gudratyny merdime görkezmek üçindi. Hali her jebhede şo rakamly, meselem bir jebhe kunduz gelse, awal bilen gezmesine çöle iberýär, öra, böra iberip goýberýär. Meselem bir, mana şul myntykamyza bir jebhe gelse, bul heý uzak-uzak ýyllar bir gezmä çyk gaýtýar. Näme üçin? Görsün merdim, bilsin merdim ki şora gelibilýär eken, gudraty bar eken diýip, merdim düşünsin diýeni Pygamberimiz ana şul işi etdi. Ta ki, müşrikin Mekge we başga-başga kabylalar bilsin ki, musulmanlar indi zaýyf däl. Musulmanlar indi müşrikiniň zulmünden korkmaýaram, imsim susmaýaram, belki indi jogapgü diýip muny bildirmek üçindi. Iki. Üçlenjisi bolsa, Kureýş merdime hujdarlykdy. Kureýş merdim. Müşrikin Mekge Pygamberimiz hujdarlyk berýärdi. Hujdarlyk dämi? Şonça zulm etdiňiz, şonça barbariýet musulmanlara etdiňiz. Ahyrda-da bolsa musulmanyň ýer, mülküni, jaýdadyny, puluny alyp galdyňyz-da, gaçyryp goýberdiňiz. Indi bul binetije galmaýar. Indi mundan buýana görersiňiz netijäňizi näme bilen? Amwaly tijaratyňyz bilen. Indi hany, ner bolsaňyz tijaratyňyz sizler Medinäniň üstünden alyp ötüň Şam tarap, Ýemen tarap. Ana indi Pygamberimiz aleýhissalam müşrikin Mekgäni bir teňnada sykyşdyrmakdy. Gorkuzmakdy, ýüregine gorky taşlamakdy. Şu jähtden bul işi etdiler, ana şul üç netije bardy. Ana şo boldy ki, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam akabir sahaba bilen meşwere etdi. Müşrikin Mekgäniň diýdi, biriniň mal tijaraty ötmesin Medinäň üstünden. Baryň-da hemle edip alyň, Allah muňa ijaza berenti. Muňa bolsa Sariýe diýöte. Awwalin Sariýany bu gün aýdarys, enşalla bädigi kysmatlarda başgalaryny aýdarys. Awwalin Sariýanyň ady Seýful Bahrty. Seýful Bahr. Bul seriýede Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam 30 dana jawanlary, 30 dana jawany Hazreti Hamzanyň eliniň aşagyna berdi. Hazreti Hamza komandan boldy. 30 dana jawany Hazreti Hamza bilen ak baýrak özam. Ýani jihanda diýaldana awwalin ak baýrak götüren Pygamberimiz aleyhissalamdy. Awwalin baýrak. Ak baýrak hal riwaç däldi. Ak baýrak awwalin mertebe göterilip oty, olam Hazreti Hamzanyň 30 neferinde, leşgerinde. Ony göterýän adam kimdi? Hazreti Abu Mersatdy. Abu Mersadyň eline ak baýrak berlendi, kelime ýazylandy. Ana şo boldy ki, Resulullah sallallahu aleýhi we sellem Ramazan aýynda hijriniň awwal ýylynda, hijriniň awwal ýylynda Gazwaý Bedrden awwal, Gazwaý Bedr mundan soň bolýar. Ana soň bolsa Abu Jahlyň karwany Şamdan Mekgä gitýär diýip habar geldi jasuslardan. Abu Jahl ho bedbagt ynsandy. Abu Jahlyň karwany Şamdan Mekgä tarap gidip otyr diýip habar geldi. Pygamberimiz aleýhissalam ýaňky Hamzany iberip goýberdiler. Tar-u-mar edip alyp geliň diýdi mallaryny. Çünki musulmanlaryň mal-u döwlet-u jaýdadyny olar alyp galypdyrda. Ana şödüp Hezreti Hamza leşgeri bilen nahiýeýi Aýs diýoty bir ýerine. Aýs diýoty şo ýere gelip kemin aldylar. Abu Jähl aňyrdan minip geldi. Minip geldi oň ýanynam leşger köp eken karwan goruýan. Ana şo boldy ki Hezret Hamzadam leşgerlerini saf ara etdiler. Olaram saf tutdy indi garyp urşaly diýen bilen orta neme gelip galdy. Mejd ibn Amr Juhani diýoty. Bul adam bolsa hem müşrikin bilen hem peýmanty, hem peýgamberimiz bilen hem peýmanty. Hem peýman bolan bilen awalda ötüpdini uruşmaly däti bir-biri bilen hem peýmany bilen. Bular orta düşdi-de aýtdy ki, Eý Hamza, eý Abu Jähl diýdi. Menem sizleriň hem peýmanyňyz we hem bularyň diýdi. Men içiňizde bolup turup bul şemşir çyksa onda güýänki Pygamber aleýhissalamyň hem peýmanyny düwen adam bolýarsyňyz diýdi-de, ortany sulh etdi-de Abu Jähli Mekgä kowup goýberdi, Hezret Hemzäni Medinä alyp geldiler. Ana şo boldy ki, biduni uruşmak we biduni hiç zat ele gelmedi, Hezret Hemze razyýallahu teala anhu Pygamberimize gelip karguzary berdiler. Ana takryban awwalin sariýe, sariýeý Seýful Bahr diýöti, bul şu rakam halatda geldi, binetije däldi. Göwnüňize gelmesin ele hiç zat gelmedi diýip ele köp zat geldi. Abu Jähl bardy Mekgä dodaklary kepip du hä näme gep? Bu Muhammet pikir etýonymyzdanam ýokary çykdy näme? Bu gün meniň karwanymyň alyny aldy. Eger fulany bolmasady halasdy karwan gitýöte. Indi mundan buýaňa bulary disdikem almaňyzlar. Mundan buýaňa indi bular ho Wuba şu ýaňky Wilgert jawanlaryny kowupdyr Medineden daşary gezip ýörler diýdi-de, içi küýüp aýtýar bu zatlary. Ana şödüp müşrikin Mekgäň gözüne gorky geldi. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam kuwwatyny bulara görkezdi. Enşalla bady kysmatlarda seriýeler baýan bolar, Gazwaý Bedrem geler. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.